Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doğanımız nädip Allah Teala'nın söýen bennesi bolup bolýar diýip sorapdyr. Musulman doğanlar aslında şu sorag her bir musulmanyň özüne soramaly soragy. Ýaşuly ýaş kiçi, zenan erkek her bir musulman özüne şu soragy soramaly. Biz nähili bolamyzda Allah Teala bizden razy bolýar we näme edemizde Allah Teala bizi gowwarýar diýen sorag. Bu soragyň jogabyny musulman doğanlar Kutsi hadiste hut Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in özü bize haber veripdir. Ve şu aytjak hadisimizde näme edemizde dileklerimizin kabul boljagyny Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize haber veripdir. Käbir musulman doğanlarymız soraýar: "Çağam bolanok, bergimma, kynçylygymma, dary ýagdaýda galdym, näme etmeli, haýsy dilek etmeli?" diýip soraýarlar. Ene musulman doğanlar şonun birinci ädimi, birinci etmeli zadymız şul hadiste bize öwredilýär. Eger men Allah Teala'nın söýen bennesi bolasym gelýär diýsen, eger men dileklerimiň kabul bolmagyny isleýän diýsen, şu hadisi üns verip dinleň musulman doğanlar. Bu hadis Sahih Buhari'de Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan haber berilýär we kudsi hadis diýilýär. Kudsi hadis diýänimiz musulman doğanlar Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in Allah Teala şeýle diýdi diýip aýdan hadisine kudsi hadis diýilýär. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala şeýle diýdi diýär: "Ve ma taqarraba ilayya 'abdi bi şey'in ahabba ilayya mimma iftaradtuhu aleyhi ve ma yazalu 'abdi yetaqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Fa iza ahbabtuhu kuntu sem'uhu allazi yesma'u bihi ve basaruhu allazi yubsiru bihi ve yeduhu allati yabtishu biha ve rijluhu allati yemşi biha. Ve in sa'alani la'u'tiyanna ve la in isti'azani la'u'izanna." Peygamberimiz diýär, Allah Teala şeýle diýdi: "Bennem maňa meniň üçin parzlardan has söýgüli bolan başga zat bilen amal bilen ýakynlaşyp bilmez diýär. Ýagny musulman doğanlar bize Allah Teala'nın söýgüsini we razylygyny gazandyrýan ilkinji zat Allah Teala'nın bize farz eden zatlarydyr. 5 wagt namaz, erkek kişi bolsaň boýnuňa juma gitmek farz, zenan maşgalary örtülmek farz we başga da farzlar. Allah Teala diýär, bennem maňa meniň üçin farzlardan has söýgüli başga zat bilen amal bilen ýakynlaşyp bilmez. Ondan soňra bennem maňa nefil ibadatlary usulyny ýakynlaşar we men onu gowwararyn, söýen bendelerimden bolar diýär. Haçanda men onu gowwarymda eşidýän gulagy, görýän gözi, tutýan eli, ýöreýän aýagy bolaryn. Eger menden bir zat dilese, dilegini bererin. Eger menden gorag dilese, men onu goraryn diýär. Hadistaki musulman doğanlar haçanda men onun gowwarymda eşidýän gulagy, görýän gözi, tutýan eli, ýöreýän aýagy bolaryn diýýän ýeri barada Fethul Bari'de şeýle diýilýär. Fethul Bari Sahih Buhari hadis kitabynyň iň meşhur düşünürçilerinden biri. Fethul Bari'de şeýle diýilýär, alimler ittifak etdiler, ýagny bir agızdan kabul etdiler, bu sözler mejazdyr diýär. Ýagny gönü manida däl, göçme manida ulanylýar bu hadiste. Bu alimlerimiz diýýärler, haçanna men onu gowwarymda eşidýän gulagy, görýän gözi, tutýan eli, ýöreýän aýagy bolaryn diýmeginiň manysy diýär Allah Teala'ň. Diňe meniň razylygym bar zady seredir. Diňe meniň razylygym bar zady diňler. Diňe meniň razylygym bar zady el uzadyr. Diňe meniň razylygym bar ýere ýörer diýdigi diýär. Ýagny meniň razylygym bar zatlar bilen meşgul bolar diýdigi diýär. Diýmek, musulman doğanlar şu hadisden şu soragyň jogaby belli boldy. Kim Allah Teala'nın söýgüsini, razylygyny gazanmak isleýän bolsa, kim dilekleriniň kabul bolmagyny isleýän bolsa, şol kişi näme etmeli? Parzlaryny gowy görnüşde, dogry görnüşde berjay etmeli, parzlaryna amal etmeliler. Ondan soňra sünnetlere, nefillere amal etmeliler. Bir musulman Allah Teala'nın razylygy üçin şeriatda, sünnetde öwredilşi ýaly bidgat çykarman, parzlara amal edýän bolsa, sünnetlere, nefillere amal edýän bolsa we haram günah işlerden gaçýan bolsa, insan musulman doğanlar şonuň dogry ýolda barýanlygynyň alamatydyr. Takwalygynyň alamatydyr, insan öwliýalygynyň alamatydyr. Ve kim şu hile edip amal edip getse, Allah Teala näme diýdi? Men onu gowwararyn. Söýen bendelerimden bolar. Hadisiň şerhinde gelşýär, meniň razylygym bar zatlar bilen meşgul bolar. Eger menden bir zat dilese, dilegini bererin. Eger menden gorag dilese, men onu goraryn diýär. Musulman doğanlar şu amallar her musulman kişinin etmeli işleridir, boynumuzun borcudur. Her bir musulman farzlaryny berjay etmeli, ýanyna sünnetlere, nefillere amal etmelidir. Şuna ınsverin musulman doğanlar, her bir musulman zenan erkek,
Ýaşuly ýaş kişi fark etmeýär. Allah Taala'ň söýgüsini gazanyp, takwa weli bendelerinden, awliya bendelerinden bolup biler. Dilegi kabul bolup duran bendelerinden bolup biler. Şonuň üçin her birimiz farzlarymyzy we sünnetlerimizi Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi we sellemiň öwredişi ýaly dogry amal etmäge gaýrat etmeliler. Allah Taala'ň razylygyny we söýgüsini gazanmak üçin amal etmeliler musulman doganlar. Alhamdulillahi rabbil alamin.